Salam, iyleşler. Sapara, oňat ýagdaýlaryňyz. Salam, ýeňiş salam. Ýylyşlar Mhm. salam. Bugün ýeňiş. Sapara, Mhm. ine bugun öňden bäri aýdyp gelýän bir demämiz temamyz bar-da biz bunu açarsyk gelýärdik. Ýöne şuň demedeli, başyny başlaly bunu ýuwaş-ýuwaş alyp gidäseýdini. Indi temamyz biziň gadymyz hakynda, hany aýdýarlar, Türkmenistan dünýäde 4-nji ýerde diýe gad boýunça. Mhm. Indi gadymyz hakynda biz bunu taryhy bilen alyp gaýdaly 1990-njy ýyllardan bäri alyp gaýdaly. Mhm. Şo döwürlerde bize türkmen gadyny kimler alypdyr, nirä gidipdir, kim näme peýda görüpdir bundan. Mhm. İlki başyny başlar Saparamen ştaýda bir kampaniýalaryň atlaryny aýdyp geçmekçi. Bu kampaniýalar şahsy degişli kampaniýalar, bir resmi nemes tarapyndan, döwlet tarapyndan däl. İlkinji açylan kampaniýa Respublika kampaniýasy Ukraina tarapyndan açylýar. Aýdyp geçeriz giňişleýin häzir. Ondan soňra ITERA kampaniýasy gelýär. Ýani şo biziň gadymyzy almak üçin ITERA'dan soňra Ural Transgaz kampaniýasy çykarylýar. Ondan soňra Rus Ukrainergo çykýar kampaniýa. Indi Bir min ýyllardan aýtsaň dep. aýtjak häzir indi şu wagtdyň atlaryny aýdyp geçdim. Indi başyndan başlaly bunu Respublika kampaniýasy nädip döreýär, nirden gelip çykýar. Indi 1990-ny ýyllarda Sowet Soýuzy dargandan soňra Ukraina ýene-de şol adat ýagdaýda türkmen gadyny Almana azat edýärdi, dowam etdirýär. 1994-nji ýylyň fevral aýyna çenli. 1994-nji ýylyň fevral aýynda türkmen gad Ukrainadan şunday mäň hasabyny töleglerini alyp bilmänligi üçin ýapýar bu gady. Onam kim ýapýar? Nazar Söýünewç ýapýar. Gady şonuň nemes karary boýunça ýapylýar. 1994-nji ýylyň fevral aýynda ýapylýar. Ondan soň Ukraina häzir bir neme getirýärdi, ýani ne diýe umuman Ukrainanyň şol döwür $800 milyon bergisi bar ekeni türkmen gada. Bunu alyp bilmänligi üçin ýapýar Nazar Söýünewç. Ondan soň bir neme kampaniýa döredýärler bular. Häzir bir kampaniýa Respublika adyna kampaniýany döredýärler we o kampaniýada aýdýar men ýar Ukrainanyň nafta gadynyň bergilerini men berjek diýär, satyn alýar ýanky kampaniýa. Ýanky $800 milyon bergisini satyn alýar Respublika kampaniýasy. Ýöne bu kampaniýada neme berip bilmeýär bu puly. Onsoň 1994-nji ýylyň ahyryna ýary noýabr aýlarynda ýene-de ýapýarlar bu gad akşyny. Bu gedekki ýapylanlaryň arasynda Nazar Söýünewç ýokdy ýöne. Eýem ol aýrylypdy nemesinden, işinden aýrylýardy. 29-njy iýulda. O ikimizi bile aýyrdylar. Ha, ana. Şo taýda aýrylýar, soňundan 1994-nji ýylyň
noýabr aýynda ikinji gedek ýapýarlar-da bu gady nemäsini. Ýanky şo nemäni alyp bilmeýänlikleri üçin ýapylýar. Ýöne indi Ukraina tarapy şahsy degişli respublika kampaniýasyny nemedenlerinden soňra, açanlarından soňra Rus tarapam öwrenýär bulardan nähille edip işlenmelidigini. Respublikany ýapýarlar, onuň ýerine Rus tarapy neme kampaniýa bilen gelýär Türkmenistana. ITERA adyndaky kampaniýa. Bu kampaniýada Dmitri Firtaşyň adyna açylýar. Yok. Neme Igor Makarowyň adyna açylýar. Ha, bağışlan, hawa. Igor Makarowyň adyna açylýar, ýanky ikisiniň nemesini adyny garşdyrýan men. Indi ştaýlar hakynda uzaklaşmak hakbar hem edip geçdik. O neme ben bu datlary 2010-njy ýyla çenli düýpli takip edýärdim. Onuň bilim bar. Ýöne taňa bir sorok, şu bilgileri sen ýerden aldyň? Ha. Şu bilgilerin hemmesinin hem önemeleri bar. İnternete girip araştırsan. O açık çeşmeler diýär. Hawa. Ýanky Wikipediýalarda zatlarda da çykýandyr. Igor Bakaýyň adyny ýazsaňam çykýandyr. Ene resim nemeler, suratlar bardyr häzir. Gara açık çeşmelerden suratları rahat öwrenip bolýar da. Hawa. Bunu bir aşançylarlan bir gara goýaly. Ondan bu ýyllary önemliler. Şu ýyllarda Türkmenistanyň şu gateklerine jogap berýän adamlar, ykdysadyetine jogap berýän adamlar, howpsuzlygyna jogap berýän adamlar, olaňam ýanky etaj nemesi bardyr. Bir ministrdir, bir zampretdir. Ýanky üstündäki, aşagyndäki, ondan aşagyndäki beýnýalak nemeleri diýendir. Indi şol adamlaryň atlary gaty önemliler. O Türkmenistanda şu bolýan zatlaryň hem bejeti ýanky anonim bolan soň bolup bilýär-de. Bu bir. İkinciden hem şu döwürden başlap, 1994-nji ýylyň noýabrynda adyna geldiňde. O şu döwürden başlap gorky siňdirilip başlandy jemgyýetiň içine. O ödem soňam bu uly gorky duwar diýär, türkmenem diýwar diýär, şeýlemi? O türkler duwar diýär. O şol gorky diýwaryny galdyryp başladylar da. Oň sebäbi näme diýip adamlar şonu bir ýere getirip bilen okda. O hem şu gorky siňdirilýär bu millete. O diýilen bir neme bar. Sorok bar da. Sorok tapan oklar. Şu gorkyň aňyrtynda, ýanky firmalaryň atlaryna agdadyň da. Sen oň nemesine ýetersiň, şulyň aňyrtynda mafia ýatyr. Ödem urutlar arasy, halkara derejetindäki uly mafia. Bu mafiýaň näile göçbördedigini siz düşünmeňiz üçin şu mafiýalar bilen CIA diýip dünýede iň uly istihbarat nemesi bardyr. Guruluşy CIA diýilýändir. FBR diýilýändir. Amerika ýanky gepin gysgy nemesi. O şolar bilen baş edip bilmedi. Şu meselе. Şu terör aktları olyandır. Halkara derejetindäki. Siriýadäki uruş mysaly üçin. O El-Kaida'ty bu ýanky beýleki işidi, mişidi hemmesiniň finans demeti bir ýerde
Başka çeşmelerin bolup bilýär. Yer kaydanky ütköşürek bolup bilýär, işidinki ütköşürek bolup bilýär. Şu illegal, yani mafyan elinäki serişde. Şoň bilen betlenýär. Kökü şu taýlardan gelýär. Bu nemeti gaty uly biz bir saparda yarım saparda bunu nemedi ben bilmer. Bu meseleler bilen giden yankı bu zatlar bilen gyzyklanýan guruluşlar, spesialistler meşgul bolýar da bizim belki de heddimiz hem däldir. Biz köp zatlara ýetmem bilen ýokda biz yankı umumy yankı açyk çeşmelerden apel edip bilýär. Bizim yani hiçbir neme yetkiimiz yok da bir devleti soğuk etmeli de oradan burada talep etmeli de edemizde de bize verecek manaları yok. Yöne Türkmenistan'la korkuyun tindirilmesinin düyüp tevaplerine geldik şu an. Şu mesele o Türkmenistan'a ne için korku tindirildi. Öyle şunun içinden devam gelýär. Bu adına da korku dip koyan oklarda. Yani Türkmen halkı şu korku girýänçe ben şoň içinde ýaşap ýördüm da. Şu korku ýokdy. Şu korkuň bolanyny men 1996-njy ýylda Türkmenistana bardym da. Gaçak ýollar bilen bardym. Men 94-üň yani 29-njy İyul'una işten ayrılıp birinci yani 30. İyul'la yurdu terk etmeli oldum da. Sonun bir yarım yıl geçipti de 96. yıl ben Türkmenistan'a baramda eyyem şu korkuyu Türkmenistan'ı tarptır. Hemme taraftan alıptır. Onu ödüm yani diri şayatı oldum da ödüm katiyen aldım. Hemşin ediliydi. Hiçbir yankı devlet ağdalaşığım yoktu. Onun tinanışığım yoktu. Afganistan yatacak olup yatak bilmen yörün vaktları. O tayda bağır, bu tayda bağır deyip yatacak oluyordular. Yatak bilen oktular sebebi yankı altyapısı yok da. Onun bu korku ne için? Dilen doğru elimde ama ben kellemi yemeğimi, fikrimi meşgul ediyip de. Yani şu korkuyun anırtında yani şu neme yatır mesele ödem bu anırtında mafya var. Devletim yoktu. Yani Ortiyet ya Ukrayna ya neme değil ya öyle devletlerler mafyadır. Onun adına da son gelir. Onun adına milliyet nemetinden milliyet bu da atlan hem beceti nemedir. Inni doğru. Türkmen. Bunu hoğlukman biz sindire gideli. Sebebi Türkmen köp zadi. Görünüyorken biz görýärken pikir etmiyorduk da. Onun ne hemçin görünüyor. Ona biraz dikkat edeli. Onun şu hemen içinde Türkmen'i ne hemçin bu görünmez diyalog ettiler. Kimden erbilen ettiler, ne hile ettiler diyen sorulara bir cevap gönderdi. Hemmesine biz cevap bilmez. Yani bu tema katı olur. Biz bunu sindire yuvaş gider sebebi gidiyor zarita sabahı değil yani şu itin kuyruğunun nemeti tutaydı gömülün yeri ne şu at Türkmenistan bir kriminal bir strukturu yalak işleyendir bu Hasan Bulon eline geçiptir kriminal demen yine sol deme ne cevap gönder. Yönü önümüzde bir mesele vardır. Yani korku tindirilen olsa, korku duvarı kaldırılan olsa, biz şu korku duvarı kaldırmasak şu cemiyet hiç içerik var bilen yok. Dünyadan silip süpürlük gidiyor. İyi de adam kalmaz. Sebebi yemşin ölünün yitenini mi? Yok olup gidenini bilecek millet derler şu atkıyadaydı şeyler. Şunun için biz bunu biraz açıklığa kavuşturacak olalım. Gücümüzün yettiğinden onun bir topar
Türkmen vardır. Türkmen'in 5-6 milyon bazı yerler bilmem 3 milyon mu 7 milyon mu onu bilen yok. Şolong içinde de bir namuslu, metlepli, bir normal adam vardır deyip umid ediyse. O bir köpün içinden çıkmalı. O şolara da bir yankı signal, mesaj hükmünde demediyse. Sebebi Türkmen'i şu korku duvardan halat etmesen bu Türkmen kutulup bilen nokta. O bunun yankı köklerini, nemelerini düşünüp kazamasan bunu demetmek antat değil. Onu biz aklı yetirip başladık da. Awa. Şimdi bunu ya devlet etmeli, bağ olsa. O devlet etmedi, halk etmelidir. Bunu ne etmeli? Onu biz son aydalı. Yani şemmezade birden aydıp onun adamla kellesini karıştırıp görmeli. Awa. Bire gideli. Yuwaş bilen. Indi Sapara Ştaýda näme diýdikdi? 94-nji ýyllaky gazy ýapanlaryň arasynda Nazar Söýünov ýok diýdik. Noýabr aýyndaky gazy ýapylan wagty. Bu taýda näme bolýar? Ine şol döwür 94-nji ýylyň Homs aýlarynda, ýani Türkmenistanyň içerisindäki milliligi ýok etme nemesi başlaýar. Çäresi başlaýar. Muňam nemesini ýazyp berýän, akyl nemesini ýazyp berýän Valyer Açilsow ýerine ýetirýän ýankyny iş ýüzünde etdiýänem ýazyp bolýar. 1994-nji ýylyň Homs aýlarynda eýem Nazar Söýünov bilen Haýdygerli Meretfun hem de onuň ykdysadyýet boýunça daky ornwasarlaryny işden aýyrýarlar-da. Indi şo sizin aýdýan nemelerini de çykýar-da. Ödem şu kaynaklar nemelerde bardyr. Açyk çeşmelerde bar. Çykýar hemmesi. Indi 94-nji ýylyň şo ýaz aýyna Toms aýlarynda arastaçylyk edenlerinden soňra Valyer Açilsow ykdysadyýet boýunça ministr bolup geçýär. Ministrem hemen zampret. O hem zampret. Indi bunuň hedili ýerleri indi başlaýar. Indi Valyer Açilsow şeýdip ykdysadyýety ilki milli ykdysadyýetini çökerýär. Bu işte işleýän nemelerin esas ganatlary bardy, şo wagtlar. Newit gaz hem de owajalyk boýunça daky neme ganatlary bardy. Indi bu taýdaky adamlar arassalanlaryndan soňra ilk Valyer Açilsow ykdysadyýet boýunça ministr bolýar. Ondan soň bu işleri ýerine ýetirenden soň Türkmenistanyň Russiýadaky ilçisi bolup Moskwaga gidýär Valyer Açilsow. İlçisine bir ýöne bir yankı bir weripe yankı ilçiden o ilçi şo wagt Aga Khan bolmakan yani bir ýa-da Dura bolmagy mümkin. Dur berdi yankı Oraz Muhammedow diýär. Şolaň ikisine bir bolmaly. On soň şu nemeni ine ITR kampaniýasy diýdi-ga. ITR kampaniýasyny nemesi höredüjüsi Valyer Açilsow ýöne kimiň adyny açylýar? Igor Makarow adyny açylýar. Indi Igor Makarov nirden gelip çykýar Sapara? Igor Makarov ilki 1992-nji ýylda Kiprda bir neme açýar bu. Omryana adly bir kampaniýa açýar. Ýanky Türkmenistanyň neftini alyp ýurtdaşyna satýar-da. Taşar ýurda satýar. Ýöne Igor Makarov kim diýip aýdamyzda bu adam asly neme? Men aýdyp bereýin, men şonu aýdyp bersem on soň ýygyrdym. Men ýa-ni
Sportiv internat vardı Türkmenistan'la. İkinci sportiv internat diyenler. O ben çok demeti tek kılada çenin şotayda okudum ben. O Igor Makarov'um şotayda o sport bilen meşgul oluyor deme. O benim sportçudum. O çok günler şu adı seni siz bilen. Den görüş demedik diyorum. Ha, şondandır. Şondan tek değil. O şolong şatatına nemeden katan adam diyen. O Igor Makarov'um şu demeni o bizden yaş o kan yaş. Bizim dövrümüzde olong iyi yoktu, pidem yoktu. Şonu yani Velasport'ta sekteler var da dürlü yok atletik var, basket var, stanga var, boks var, Velasport var. Şu Velasport'tan yetişen yiğit şu tayda okuyatta. Onun direktörüm, bizim direktörümüz vardı, Flor Naumlu Gitil isteyediler. Artık o Frantaviçka öyle frontta da hatta bolon o yüzü çapık o ömründe çağatı çuğatı maskalatı bolmadık dayda. O men gatu oraya çağatı alak görüyatta. Men şu köçöde göründe bir gucoklap o şeyle neme. Şu tayda yetişen oğlun bir. Ha. Yani ayar loğullarının mı, daydalarının mı, ya ecesinin doğunu mu bilmedim. Bir Sovyet ministrdi. Zavaddel olmalı. Targovle boyunca Zavaddeli. Şun bir yakın karnaşı. Yani Türkmenistan'da bildiğiniz üçün aydayın. Hem de Kulçovo yerlerde Ors demeti Bahadır, yeli deyin. O atlar biz burada atlara düşünemde yoktuk. Neme? Hem de yerde ministerstvoların içine çendi. Ministerstvolara köyünü ministerliklerde işleyen adamlar orta bilyendir. Birinci adelli bir adel vardır. Son demeti Ors'tur. O özüm KGB'nin göntüyadında birinci adellimek ähli nemeler şolong elinedir. Onun ministerstvoların plan ve adelleri vardır. Olong yani 90% Ors'tur. Gılamlı bu türler vardır, olar Ors'tur. Yönemen öncülüğü emediyenle. Beyleki rayonlarda ikinci sekreterliğin embecesi Ors'tur. Raykomdan embecesin ikinci sekreterleri Ors'tur. Apkomdan ikinci sekreterleri Ors'tur. O Türkmen idare eden yalaktır olunuyor onu. Türkmen'in idare edişi nemelik yani yenilecektir. Hiç yani Türkmen'in tuvaletini becereyin bilen yoktur içinde. Mesela üçün aydan. Şolong eline bir hukukun düğünü nemen yoktuğunu, olmadı Türkmen mekteplerine ya da oğullarına kanalizasyon yoktuğunu görmendiriyor diyen. Deyip bilen oklar tabii arkasından bir var. O diymeli adamlar şöyle deyip düşünmeliler. Onların yani Türkmenistan'a tuvalet getirip deyip bir öğrenim ortalar. O getiren tuvaletlerine ortada şu adam var. Öğlerine de var şu an. O yaka tuvalet getiren ortada ne yakşın? Bizim türmölümüze tuberkuloz getirdiler. Ödem şu tuberkuloz açık çeşmelerden onu gördüm ben. Rus paça dövründen gelen tuberkuloz. O tuberkulozu beceremem olan ok. Onun dine ölüyenler adamlar. O türmeden çıkan adamlar 3-4 yıldan ölüyendirler. O şu tuberkuloz şu anda senin Türkmenistan'da da var. Ortaydın içinde de var. Son için biz yani korku sistemi değil ya, korku sindirleyenlerin içinde yine şu yani türmeler katı vaciptir. O yeke
Korku hem del sağlığa da neme. O adamlar daşına çıkıyor türmeden. Şeyler. Hawa. Türmeden daşına çıkanlar cemiyetin içine kadını yeme. O avtobusta fışkırsa o avtobusun içinde neyse adam var. 40-50 100 adam var. O şöyle ketelli. Olaram bir yerde fışkırsa yine de şöyle yalak ne ben keteldi. Öyle var ya, öyle dargın diye. Ne şöyle yalak nemeler var da. Biz o da atlar bilen meşgul olma mümkünçülüğü yok. Bu Türkmen'in yol başçılarım şeyle. O görüp aydıp bilen okulda. Yani aytmak için o bir atın kelleti yalak yürek gerek. O aydınlara çalarak aytacak olanlar var da. Deme Şahzavat yalak. Olurum yani nemeden çıkarıyorlar da, hatardan çıkarıyorlar. Her türlü yol o biri matkar edip biri başka bahane bilen o biri nerede patardan çıkaran ortalar biz çolong evet yalak bir pida belki de o uğruna adamlar değerler biz oluyor yani yani metot işlerine hem küçük işleyen onun bunu yayradayan bir şebeke vardır. Yani altyapısı, bunu altyapısı dörödiyendir. Onun hem beceri kara gözlü, kızıl derli, özümüz yalak Türkmendir. Ne şu at biz, ne şu kemine Muhammed Merdanov bakın nemeti bilen, şu da atları, şu şebekeni birinciden ortaya çıkarıyaz. Çıkarmalı. Onu yankı deme duvarları, korku duvarları yıkıp bolan nokta. Bunlar içinde birinciden son yıkacak adamları avraydan düşürmeli. O sonun önüne dövet bolmalı. Halkın mümkünü başka yere çekip bunların bir pokyalak nemeye öğürmeliler. Şolar yalak bir nemeler vardır. Yine şu nemede biz şu köyünü sisteman ehli yeraltı, yerüstü sindirilen trollarını çendi ortaya çıkarır. Bunu devletin öğretmeli. Öğretmeli, halk etmeli. Şimdi yankı halk etmeli meselesine geleli. Devlet etmese bunu halk etmelidir. Yok bana yerdeydi. Başkaça bunun yolu yoktur, çözümüm yoktur. Bu da cinayet değildir. Hawa. O sen yani mafyanın elinden zulümünden demetinden halat bulmak için o sen direnmeli. Karşılık görünmeli. O kanun bir kanunun eyyetliği olur demedi. Ortada kanun yok. Ondan bu halk devam etmeli. O korkun karşısında devlet etmese bu korkunu çok edeyenlere tindirmelidir. Yani misal için yine de bir Suat demede bir masaj verelim şöyle. Keminen ne dediğini, ne eylektiğini görmeseniz bir onun ve şunun içinde. Siz bu korkunu tindirmeyene devam ettirecek diye biz şunu kabul ediyoruz. O bir. Siz bundan yani iyi de teseniz yok. Siz korkunu halka sindirmeyeni devam ettiriyorsunuz. Onun sebeplerine bine yani geniş aydı otuyor şu an. Onu biz bir temada oturmuş kan gurum vardır bu işim. Korku nem için sindirli diyen nemeni biz katı çıplaklığı ile açık görüyoruz. Bunun neticesinin nirek varacağını için. Bunun anlatında da tarih vardır, datalar vardır. Yıllar, günler, aylar, velipeler, familyeler, şahslar. Hem mecetinin adını çıplaklığı bilen hiç kimden göz yüz görmen açıklap başlar. Şuna siz dayanıp bilseniz, dayanarsanız, olmasa da biz yani Türkmeni adat etmek için olay siz dünyanı yakmanın mülkü yakar. Hawa.
Indi Saparaştaýda bir geň bir zat bardy. Indi gaz Türkmen gazy. Türkmen gazy Russiýaga gitýär. Russiýadan ol Ukrainanyň üstüne, Ukrainanyň üstünden geçip Ýewropa satylýar. Indi Ştaýda esasy resmi alýan nemeler bar. 3 tane neme bolmaly. Meselen Türkmenistan tarapynynky Türkmen gaz gönderýär, Türkmen gaz. Soň Russiýa tarapyndan Gazprom almaly bunu. Ondan soň Ukrainanyň nafta gazyna geçirmeli, nafta gazam Ýewropa satmaly bunu. Aslında işlemelerine şeýle ýöne şu kampaniýalar 4 sany şahsy degişli bir hiç ýerde nemesi bolmaýan kampaniýalar näme gerekli diýilen nemeden ortağa çykýarda. Soragam ortağa çykýar. Sebäbi olaryň bir nemesi şygary bar ekeni. Türkmen gazyny hiç kaçan neme Gazprom we Neftagazyň özüniň almaly diýilen bir şygarlar bar ekeni. Ýagny araç kampaniýalaryň üstleri bilen almaly ýa-da diňe araç kampaniýa bolmaly. Şolar ýaly edip almaly Türkmen gazyny. Näme Indi üçin? Sorak. owa näme üçin? Ýagny sen Russiýa biziň gazymyzy satyn alýan bolsa resmi tarapy bilen alyp bilerdi ordamy? Owa. Ya Ukrainada alýan bolsa meselem respublika kampaniýasy näme üçin döretjek sen? Owa. Öz nemäň bilen alarsyň. Şol atlarym ine şu ýaňy sen aýdyp geçişiň ýaly mafiýa bar diýen arkasynda ana şolar barda oňa da ýuwaş-ýuwaş gelers. Indi ITERA kampaniýasy ilkinji gezek 1994-nji ýylda Floridada açylýar. 94-nji ýylyň fevral aýynda açylýar. Floridada döredilýär. Indi seredin 94-nji ýylyň fevral aýynda Nazar Söyünoviç Ukraina nemär kesýär gaz akşyny. Ondan soň respublika kampaniýasyny döredýärler. Ukraina tarapy we noýabr aýyna çenli respublika kampaniýasy alýar gazy. Ýagny araç bir kampaniýa alýar. Noýabr aýynda da ýapýarlar bu kampaniýany menede. Ondan soňra ITERA kampaniýasyny hödürleýärler. Bu kampaniýadan ruslara aýt. Kampaniýa sebäbi Orsiýet şo kampaniýanyň özüne nemesi Gazpromy $880 milyon neme kredit berýär ITERA kampaniýasyna. Onu ýöne haçan berýär? 1999-njy ýylda berýär. Indi näme diýerler? Sapara bular ITERA kampaniýasy Igor Makarov hem Ukraina tarapyndan ham Dmitri Firtash var. Bul ikisi bilelikde işleýär. Igor Makarov ýa-ni ITERA kampaniýasy biziň gazymyzy alýar, Ukraina geçirýär, ondan soňra Ýewropa satylýar. Ýöne bunyň puly şo duruşyny Moskwaň nemetine kisetine girýär hemde Türkmenistana tarap berilmeli nemesi var. Onu da barter görnüşünde berýärler. Tapara harit görnüşünde. Ştaýda bir minut men Firtaşy onu Makarowy aňladym. O bular biziň döwrümizde ikisiniň adyny eşitip başladyk da. Firtaş Türkmenistana et getirýärdi. O bilemok ýani min toruň bilen oňum demeti ýani klienti et getirip berýäni Agahanow onuň şu ad berdi Murat Recep diýär. Onuň buloň ýani ýol görkezjisi ýa-da pikir babasy diýilýär türkçe. Pikir babasy şo wagtlar Çijikow edi. O Çijikow kim? Çijikow daşowy
Oblusunun ikinci sekreteriydi. Sovet Sovyeti yıkılan son Soğumina geçti. Yani Adel po deyip bir upravleniye mi Adel mi açtılar. Yani halkın patribitilski nemetini korumak var da diyen yalarak bu tütlük neme bilen. Yani anti-monopol komite diyen yalak bir tütlük neme atlar var da çılşırmış var. Doğru yardıma düşen o. Şolun patronajı, yani patronajı da nemeden bilen, yani şeyle nemetinde bu patron hiç zat görünen ok, halk için hiç adam görünen ok da. Şol et getiriyorlar, ondan bir bulun pulunu tölemeliler. Türkmen manadını hiç kim hala alan ok. Yani rublum hiç zat demedel, hata edilen ok. Bunlara dolar gerek. Doldurum nirde var, o Nevtegaz'da var. Onun bizim dememizde olmalı, parta tatılyada. O yankı çijikwo bana can edip şu firtaşın yani getiren eti var bin torba. O son pulunu bize töletecek oluyor da bana. O hele bilen onu çekeleşip demedik bir ürün yağdayımız var tabii abi. Her yani baha oylarını da adetinden de yemeğin nemeti alak ol borta çıkarttı. O ne biz de piti boy vada deyip su çıkart başladık da çüysel su ilki. Ya sonra baha ketiyetti. Olin bütüytten kımmat neme deyip o bir de neme diyetti. Tüytten kımmat olsa şunu dedim pet deyip çüysen nemeti vada. Cimalini getirip ver dedim mut. O biz onu sudan mut edip verelim. Ya da şunu dedim devlet subvens etsin. O bütçette hemen bağ oldu. O Davut bunu yapıp bilmedi. O Davut ne edip yaptın? Oğlu ettin mi? O yani ham maddesini taşından valuta alayan. O bakatı verili, nemeti verili. O şuratlara düşünün diye yok diye halk ne için ne su diye demeden bindiğinden kımmat ya da tüytten kımmat ilmeli, içmeli yani. Onu dedim, o tüydüm bakadan dedim siz yanlış o yani. O kalk olsa ne eser düşeni biliyorsunuz mu siz dedim. Ola garip olmalı bir yere tüy içmeli ya da ardan tüy içmeli. O bu dengesi bir yerden çözülmeli. O halkım ardan içip bilir, içmeli, doğru. Yani buna bütçetten üstüne biri yapmalar. O Dayhan'ın nemesini kim yapacak? O da atlara düşünen okur. Düşünce olmalı okur. Da tüy Sovet nemesi, administratif nemede. Onun halkın kuluğunu uyak ya da. Ardından da halk kovuyor. Bizim arkamızda halk var deyip biliyorlar da. Yani hemen nereden tufur belli de at yok. Yani yönümcülük sen çökür yani. Şoları yalak deme bilen ken oynayadılar. Ne firtaşın o nireden gelýändi bilmek üçin aýdýan. Ondan Makarov şo döwür ýaňy başlayan ýaňy Sovet Soýuzy ýykylandan hem belki biznesmen boldy da. Şu ýaňy sneakers getirýärdi Türkmenistana. Onu bize atacak bolýardy. Biz o jolurny biz ýaňy pomidor bolsa, kartoşka bolsa ne ýagşy. O sneakers bilen bizim ne işimiz bolup biler. O Gortor'un başlığı vardı, İleman yerler, şu familyeti yardıma düşen o, değil mi? Bizim yani iktisat bir institut vardı, şu direktörün oğlu, Gortor'un başlığı, şu gelin, Yıkılma Karm'ın doğusu, bile o kaptırlarımız, bile oynaptırlarımız, ya bir yerlerde bile yetiştirdim. Ne sneakers geldi diye de, değil mi? O çölep bilen ok, nemeden ok, bir de alıp diye bundan şunu çok adan cedip bile, siktir ettiydim onu, berana, neme. Hanf var, demeler var, min tork var, solong işi. O sen dedim, pamadorun bunu kerçken bilen ol dedim, kelem, kaşerin dedim, sen probleman dependen ağa, o sneakers bilen ne işim var. Şeylik koyverdik de. Yani sondan tanıyan ben bulun demesini. Indi bar ter görnüşünde ýanky gadyň ýerine
harit jerýän ekenlerde sapara. Ine şu bizim ýurdun içindäkine şu wagt un payok, hani payogymy beren ok, ýene ýa-da magazynyň üstünü nana oçura durýarlar, çöregi ýa läşga oçura durýarlar. Şonuň aňyr başy ýanky şu nemeden barter görnüşinden neme gelýän bolmaly. Ustayda da Aňyrsy diýelim. gıdıklı yerin üstünden vardım. Bunu aydık geçeli. Bir illem. Biz gyslanmagan aýdy berer sapara. Tek O- wagtymyz kän bunu. Ýuwaş açar. Sebebi sindirik gitmesek bu yine de yani boş geçer turgodan nemeden Sağ yalak ol. çıkar gider o kanalizatta. Neme kabir yerlerde bir neme aydanlar muutdan ardan kat attılar deyip o. Ha. Ne sözü men hatap kitabı edem toňşy çıktı da. Ben şunu 97-98 ýyllarda aýtdym. İlki aydan demem o neme bolup galdy. Hakikatten muutdan ardan tücaret ettiler. Ne bizim o beyik duayen diýerler, näme şu diplomatlarymız vardır. Şolong eli bilen edilen zatlar şular. Ne gady şu wagt bagatyny seyretsen Katardandır. Ýöne gelýän mal var da. Soň bagaty 7-8 etse. Kendir. Käsi 10 etse. Bir ketse sen bar, onu yani adalatlyň nemesi üçin aýtmaly. Ýöne birebiri ýokdur hiçem içinde. Bolmasy mümkünem däldir. Onuň ýanky gelen harit bar. Onuň halka satýarlar da. Ya da öňümçüligi, o da kiçi böle öňümçüligi diýendir. Esasy böle halk. Halk ýanky gymmat zady o çüýsünden ödýär. Halkın katlatından yani büdjetinden gidiyor. Halkı gariplaştırmanın bir formülatı. Ýödüm gaty uly derecedäki formülatı. Bunu bizim Türkmen targaçlanmaz. Hasan Recep Bedi Muhammed var. Çok nökeri vardır. Halmurat Kan diýerdik. Halmurat Bay diýerdik. Halmurat Bay diýdim. Dostum emmeçetinden tanap nemet göründe Recep bilen eken gatnaşyp nemem ýok. Onun hal nazar onun jan ýalak dostum. Şoň üçin dünýäni ýakmana täyin bolup görän adamdan biri men. Şoň dostlugumuz ýöne watan nemetinden o hemme zat yerli yerine goýup aýtmalylar. Onu dostum diýip ýyşyrsaň yanlış deyip hata edýänler. Halk tölýär, halkam gariplaşýar. Gitdiçe gariplaşýar. Sizin niýetin garipligiňiň gelendigini siz bilýänem dälsiňiz. Sebäbi günde ýanky akara çok geldi deyip ýanky o da yeter yetmez oçura durup şo taýda hemme beýniňiz şoňguler şonu almak sebäbi aç garny bir zat oklanmasam ol açlygyna galýar da. Ol sen o diýden geldi näme etereden ok garny aç bolsa. O aşık näme ettirmez diýär-de. Şo Türkmeniň ahyly dogrudur. O şo depozitlerim şo nemeden onuň döwlet magazynlarynyň şu neçeni taklanmasynyň büyük sebäbi şo taýdan gelýändir. Bolmasa magazin näme? Onu 2 ýylyň içinde hem bejetini öderleşdirip bolýan adam. 2 aýyň içinde etdik biz. Ýanky bizim nemämizde pladawaşnolar ýokdur wagtda. 2-3 aýyň içinde ählisini hiç demesi kıyık gollu bolunda seyretmedik. Etçek goldan hemme da edip bolýar. Kullu zeýçilik geçendir hem beje. 2 aýyň içinde. Onuň tany adam däl. Giden respublika boýunça futboluň tany nemesen bazalary bilen ýefetli neme bolýar. Etmejek gol kän aýak diýerdiler. O neme sabotaj etdiler. O bir upravleniýany 17 adam ýadyma düşýärdi. Bir tagadyň içinde hem bejetini işten oşatdym. Ondan marsyň sebäbi tabatyw diýerler. 3 sapar aýtdym, çağıklaýansyňyz, köreňizden galarsyňyz. Şuňa tabatyw etmeň. Bu bolmaly zatdyr. Bu deme taryhyň öňünde durmaň. Men ýa-da howa dikki diýerler, arkasından yeni diýerler. Bular ýa mesişlikdir diýer, çäredir diýer. Bir aýdan soň diýer ýadyndan çykararlar diýer. Ýok, beýle däl diýip düşündirip aýdýanlar. Onu 4-nji sapar o Abdelkadir çağırıp hemmetine müýşürip
O sizin hem ben boş diýdim. O Abdelkadir Gengally, o ministrimiz Gengally o paýda geldi. Jaňa diýär, tapar nä diýen, nä ile etmeden bolanok diýdim. Ýetdi tapar gürleşdik bular bilen. Şol ýalak ýanky kynçylyklar bardy. Bu halkyň içinde bolýan zat ýöne çözümü bar, çözüp bolýar, çözdük. Şu wagt göýük putgalar, döwletiň göýük putgalary ýokdur. Huzursy demediler. Etjek bolsam etip bolýar. Şo zatlary biri etkili bolmasa şo mesele men meselemden, şo mesele menden uly wezipeli birinji ornwatar bardy. Yani ministrlikde. Göwönüme üns berýän Bäşim Şaryp Alif diýerler. O ölüpdir diýerler. O yatan yeri cennet boldy. O bolmasa bir bu ýigit diýalak daşyndan bolýan ýöne. Türkmeniň ýigitlikleri daşyndan bolýan eken o içi o her türlü bolup bilýän eken. Şol deme tarihi demeni aýdyp berdim da düşünükli bolar ýalak tebabi. Şo ýyllar göz öňüne getirden şu zatlar hem bejeti zanla näde. O bu aňrysynda da bir ýeň bir zat bardyr. Gaz bir şo bir gaz. Abi. Turbo şo bir turbo. O baryan yerim şo bir neme yankı ya da yankı распределитель neme var ya da. Yankı 30 yıl geçti, 40 yıl geçti. Olun şo üýtgän ok, şuňam şol. Yankı şu orta tarafa gidýän deme. Şo turbo şo deme. Ýöne bu kaptalından bir topor kriminal demeler demedi ya da. O bu rahat adam çözülýärdi. Şo döwür Nazar Toýluý şu aýyrmadyk gozalar. Türkmenistan şo turban eýesi bolýardy 3-4 ýyllar. İslemeseler. O birden edip bolanok. O birden edip bolýardy başta. Onu ýadyň beýni ýok. O zatlary düşünen okda. Biz nalogoy varianty gol çekdik nämet diýip şey gol çekdiler de algymdy ýok, berýimdi ýok diýip ortaýa aýrylşandan demedi. Bolmasa o turbo bizim garymyň hasabyna gurulan turba. O 65-nji 66-njy ýyllardan bäri har çekip öldürer Türkmenistandan. Mut hiç bir köpük bermän. O datatsa berýär diýip o Türkmenistan büdjetine bir 5 aý berýärler. O 1000den bir bölegi däl. Alınýan demek. Bizim hasabymyzda nemedilen turbo ýeten biz bolmaly. O şu meseleni Niýazowyň hiç hyry nemesi çatan okdy galdyrmalar. O bunu gurrun etmäle de nemesi ýokdy. Nazar Toýluý üçin elimden gurrun etýärdik de şondalyk zatlar. O da bir ikimiz günde duşup nemedi ben görümdük. Aýda senede nemede ýa bir zatda söýüşip ömür aramyzda da konflikt bardy. Ya olara töletjek bolýar, bize töletjek bolýar. Olar töletin diýär. Olar töletin diýär. Şolar ýalak bir demeler bolýardy. Şondan şu turbo gurruny ýa privat demede taknan aňyrtynda gurrun edilýärdi. O bunu eýe bolmasaň biz maýmyn ederler bular. Onu da düşünýän adam. Nazar Toýluý düşünýär. Şo nemäň içinde, şo kodlaň içinde diýin-de. Aga düşünýän, önümçülüğü düşünýän Nazar Toýluý üçdi. O başka adamın ýanyna bu zatlar düşündürýär, düşündürýär de düşünen oklar. Recep Tayyip diýip bir ýa ykdysady demesi ornwatar bardy. Hiç de düşünen ok. Mümkün näl. Ýa kellesi beretin gelýär ýarym saat gürleşen soň. O edip şundan ses çykýar, ondan çykan okda. Ýöne döwletiň demesi bar. O lasty elinde. Onu näşillawym döwran türdiler. Bu ýanky ykdysadyety näme getirjek, näme götürjek bu zatlary demeti ýeten ok. O ödem simpati işini daşından o da ykdysady ilimleriň kandidaty we zatlary ýerbeýer şeyler emesine dereden de gosplanly kän işlen adam. O. Ýöne şu zatlary o görmeli adamlar, şol adamlar. Onun bulun ornwatarlary bardyr. Onu bulun teçen adamlary bardyr. Bu hem mejetini yani kadir boyunca
Açırtov katı kän wagt kadr oyuncu işletdi Türkmenistan'da. Onun kim näme kim nähili agram var, kimden näme o deme çıkacak hemmecin ol bilýän adam. Men bilene o gönü düşman näl, yönü ben İngilizce oponentim şo biz elimde ama jedelleşýärdik köp demede de yeňýärdik. Boyuna da oýýardy ödün. Ay ýok toýmak diýerden beýletini wagtyadan gidiberýär. Dörttaş tapar şeyle oldu. Yani bunu yetiştiren giden orunları var. Nalogu inspektör şunun elinde bayram dipnemesi vardı. Sonra yanlış burada ettiler de. Onu dakada ettik. Çek kol asana diyen onu eden nokta. Götüme merersin çekersin deyip çektirdik. O ödüm alıp açırtoğundan ettik. Ne subutnaması ne dinle ödüm ödüşkerinden deyip o ay yok toymat deyip anırtmak gidiver yani. Evet abi bu sonu deme arz edip bilecek yerim yok da. Bunun anırtını. Ben gidecek buradan minister sen ne hakkın var? Heddine derliyler. Şunlar. Heddimize derli. Yani şu ediyen de adımdan bizim heddimizi aşağıda atlar. Olarak görmüyor tüyürler onlar. Bilen okur mu? Onun iştayda bir soru çıkarsa pranem için nazar söyünüyor ya da payzı geldi meredo ya da şonun orunmasarlarını rahatlarını işinden ayırıp bolyar, çıkarıp bolyar yönü açırsa o ne için ayırıp bolun o işinden? O ne için oturuyor? Yurdun eyesi olur. O aytmacak bolyan. Indi Sere Safaraga 1996-njy ýylda men bärden nemede aýtmaly çünki nemeler var, sifirler, latlar var. 1996-njy ýylda Valeriy Açrysow Türkmenistanyň ekonomik ministri bolýar. 96-njy ýylda. Şol ýylyň 96-njy ýylyň awgust aýynda Açrysowyň karary bilen Türkmen Rosgaz adyndaky neme açylýar. Kampanya açylýar. Indi şu kampaniýanyň %51 göterimi Türkmenistan döwleti adyna, %45 göterimi Gazpromyň adyna, Russiýanyň Gazpromyň adyna, %4 göterme Teheranyň adyna gitýär. Ýanky nemeleri. Indi şondan soň az wagtyň içerisinde diýe Açrysow Türkmenistanyň Russiýadaky elçisi bolup gidýär diýdik ýani. Ondan şo wezipa yerleşenden sonra 1997-nji ýylyň fevral aýynda Açrysow Teheranyň vice-prezidenti bolýar. Indi seredin 96-njy ýylda wad edýär bu Teheranyň neme paýyny %4'lük edýär özi bärdeke. Ondan soň özi Orsiýete gitýär, soňra vice-premier bolýar Teheranyň 97-nji ýylda. Indi hedil ýerler häzir bärde. Şol ýylyň iýun aýynda bolsa ýaňy açylan Türkmen Rosgaz ýatyrylýar. İlki açýarlar buny ýanky nemeni almak üçin edýärler-de paý. Ondan sonra şol ýylyň ýani 97-nji ýylyň iýul aýynda ýatyrylýar bu Türkmen Rosgaz. Şeýlelik bilen Türkmen gazynyň nemesi satışy Teheranyň eline geçýär. Dolulugyny. Ýani Türkmen tarapy neme edip satyp bilmeýär hiç ýyly. Tehera satyp başlaýar Türkmen gazyny alurýar. Gaty üýtdöşük bir da sapara seredin. 94-nji ýylda Nazar Söyünowy işledip duran bir nemesi bardy. Türkmen gaz bardy. Bunu Nazar Söyünowy aýranlaryndan soňra ellerine geçirýärler. 97-nji ýylda ýatyrýarlar bu nemeni, doğrulugyny. Neme
Yeniş stayda yine de aşağı çizmeli zat vardı. Aha. O yine de kaytalanan olmağı mümkün. Gaz, şobur gaz. Türkmenin gazı. Türkmenlerden çıkan gaz. Turvo da şobur turvo. Baryan yerim şobur yer. Başka içerik bana yok. Varması mümkün yani gaz bir. O Türkmenistan'dan çıkan Ukrayna gazakların ilk şeklinde var ya. Ya da çok ayda rasparatilitili neme var. O da kadar ilişen üstünden geçiyordu. Başka yerik varma mümkünçülüğü yok. Yani iteresem yani başka ne ile kampanya dönen orada hiç verem ne kadar ilişki talandır ne başka bir zat hiç zat yoktur ortada. Şu bir gazdır şuna çenler şunun alaktır. Yani kaplarından çıkan zatlar vardır. Bunu ütgeyendir. Tabii abi ele düşen vakti yani bunun üstünü gömmek için başka bir açyanlar öyle açyan şirketlerim hem beceri şu biraderisidir. Onun üstünden bararsanız. O berde bir ütgen zat yok. Anırtındaki oynayan oyuncular vardır. Onların şu bir adamlardır. Ona mağdınaydır. O da mafyan demektir. Öngde yankı taknada görünen adamlar bir arkadaki başka her kim öd payınal ya yöre yani vetele çözülünü Türkmenistan bilen Gazprom rahat işleş bilir. Nemçül işleşen o bir ya da Ukrayna olsa Ukrayna alır Türkmenistan ortaya üstünden geçen ortaya da transport hakkını verirler. Yani o takipte. Berde hiçbir kriminalın yani gereği yok da. Büyüğünden gereği yok. Bunu yani kıyınlaştırıp birinin valyutası yokmuşsun, bağır mısın, neyememişsin deyip o hikayeler ne mi der? O zatlarım çözülen zatlar. O arada ne? Şular, bunun kimileri diye? Şu dövürdeki, şu vazifelerdeki oturan adamlar, o atların demezsen hem kişi yani buna karşıyan adamlar bellidir. Yani bu zatlar görmeli adamlar var da. Devletin hopsuzluk deyip bir edaret vardır. Muhammed Nazarov diyenler şu vat. Şu vat Muhammed Nazarov nerede deyip sonra yazıp koyun. O dünyada. Ne aile görgüleri vardı. Onun bir tarihini bir dinlek görün. Aylığaştır. Onun bir dövrlerde yollayıp oldu. Yollagayış diyenler. O da yollaşılamızın biri. O yetiştiren adamlar. Ağam deyip demet bılgap yöttü. Arkasında duruyorduk. Sonra şu ödüpeleri yetmetine de arada kendine bilinen nememiz bolmalı. Yani son o zatlar görünmeyen eken. O nirede ne o zatlan sonra oldu nemet. Ne onun yani Açırtov'un kadir potansiyel nemeti vardır. Çıkaran adamları vardır. Sebebi Açırtov tövde bilen ekonomikan kuruyur dediyetler zampret bol. Şöyle hem beceti Açırtov'un kadirdir. Yani Merkez Bank'tan başlap Targovlu Ministerliğine Ministerliği Ekonomik açendi. Şolon kadırları etati yani Türkmenistan'ın tozmoğunu İnguli koşan yiğitlerdir. Yani iyileşimde molta aydalı, otonca molta aydalı. İçinde doğutumda maddi vaydiyat. Hakikatin hadireti için doğutumda şahidiyat. Onu yani bunu hakikate aydıp bolu nokta içinden doğutum çıkarıp beylekleri açsan o da yanlış oluyor. Ne bu adamlar gürlemeliler. Gürlemeseler ölüp giderler. Ne yollu hiç vakit ölmeyecek yalaktı da yolla gayr. Ya da Recep Taparov hiç vakit ölmeyecek neme yalaktı. Ya da Muhammed Nazarov dünyanı yeköyden toğrayan diyilen yalak yağdaya yetiptir de. Milli hopsuluk nemetinden. Nerede şu vaat sorun. Bu sistema sizi ullon sonra bir oğu ediyendir. Bu yankı mafyan arasında bulun düzgünü nemeti verdi. Satsaldaşıydı. Danakları değilen dağıt yok. Türkmenistan'ın ehli demetinden işleşiyarak şeyli işleyendir.
O yönü şu da atları ne taparağa gurrun edip otuyor da. Ben korku duvarını aşan son etip bilyen. O şunu korku duvarını yıkman, siz şu gurrunları edip bilmeyeniz, mesela birden kaynaklanan bilmeyeniz, gurrun etmeseniz bilen yok da. O bolmasa siz altın atır vuruyorsunuz. O çarelere katma diyanların büyük teveğim şundandır. Partiyanların büyük teveğim şundandır. Ne şulon giydecilerin atlarını dile getirirsin. Yeniz. Onun kendi gurrun edip başlar tutaydı. Ütköş gurrunları. Ana bu da atları ben diyirken sonra verenin o faydatım geliyor da. Bunu şu da atları düşünmeyen. O size ne için korkuyu tanıyanlığını siz düşünüp bilmeyiniz. Onun korku salıp gören yigitler vardır. Onlara da 5 manat kazanmağa mümkünçülük verendirler. Son hatiratına demedik gören yigitler. Onun düşünce demesi şu derece bolun son beyliratlar bolup bilyendir. Mektepten çökörülmesem, bilimin çökörülmesem şonundur. Yurdun yapılmasam şonundur. Bu Türkmenistan eyyesiz kalan bir yankı eğer ölen dur hele yalak bunu kim nemesse o sahip çıkıyor bunu dumuluşundan edip bilende diyerlerde o biz yurdumda iyi çıkmak için ilk olarak dilimiz açılır yalak o problemin ne yemediğini direkt bilen düşünüşür yalak korku duvarını aşmalılar. O korku duvarını yeni devir tapar gaytalayan ben bunu gaytalamadan hiçbir çekincem demem yok. Şu korku duvarını bir yıkman yaktı demeni ışığı görüp bilim yok da. Işık taklaya. Hem de daha taklaya da korku duvar. O bunu etmelisi en doğrusu devlet etmeli. Onu ben gaytalap ediyen devlet şunu etmese halk etmelidir. O halk edenle ne edip etmeli? Şu devlet halk ne edip korkuyan olsa bu karşı tarafım halktan ondan ikisi korku olmalıdır. Ne misal için keminani Ankara ilçiliği yığına da itirim. Ankara ilçiliği içinde şu işe katışanların hem becet ortadan kayıp olmalıdır. Ne korkuyunu şeydip yenileyendir. Bunu biz yani terörist sıfatına girmediği için ilk olarak duyduruş veriyor. Şunu siz devlet bolup etmeseniz, keminani onun şunun içini görkezmeseniz, şu da atlara hak kazanıyor. Siz halka şunu ruhsat veriyorsunuz. O yeke Türkmenistan'ın ilçiliği değildir. Daşına giden troll şebeketi vardır. O yankı şuul şebeketi vardır. Onların açılarını yok etmelidir. O korkuyunu şehit yenileyendir. O buna gerek olsa biz yani mecliste karar amalıp bilinir. Bu kanunu emel attır. O korkuyun demesine siz yani insan hakları neyim ki tabloda deden yok, uyon yok deyip o burunlar bilen bunları yenk bilen nedir? O dünyada yenk bilen yok. Şu nesenin türmelerini açık görközüp bilen nedir? Bunların yani halkara nemesi olsa da görközüp bilen nedirler? O men devletim, men içki işime karışmam diyendirler. O içki işem alt baryanlar o kriminal bir demedir. O bundan ne hele halat olacak? O şunun için devlet etmedi, halk etmelidir. O korku duvarlarını ilki bizim birinci adım nemetmemiz şudur. Onu türmeleri açmalılar. Türmeleri cemiyetin kontrolünü açmalılar. Onu halk talep etmelidir. Sizin doğum vatandaşlarınız içinde yatıyla köpüğünüz. O taydan diğer çıkayanda da ketel yani tuberkuloz vardır. Onları kendi uzak yaşap bilenlerdir. Adam bölyendir. O yektuk yani immuniteti güçlü adamlar demeder olur umumun emeğe girenlerdir. O siz ne için kendini çıkarmanı oturmalı? O bu deme siz yani yeni şüpheden taparağa üstüne atacak mısınız? O şu korku duvarını yıkmağa halk olup katkınız olmalıdır. Şu tayda
şu o katkı bermeyen adamdan yüz açılıp başlar. Onun kimdiği ortaya çıkar. Bundan katı görmeyin. İlleşler. O sizin her biriniz borcunuzdur tabii. Ertiği şu türmeye düşecek sizin çağıranızdır. Kardeşlerinizdir, doğunuzdur, kakanızdır, yakınınızdır. Siz şolun ıkbalına dahiyle bir perva karacak. Bunu etmeseniz birun sizin kıyıdlanıdı şehrin orta arasında değil vaklarında ulu nereken içinde zorlarlar sizden tezini çıkarman durursunuz. O da yemeğde yetti giyem biz. O da bolup durun zatlar. Görüyorsunuz. Fazla sorulu. O siz şu derece yetecek mi? Siz hem ben şunu kabul ediyen olsanız onu bir de ruhsat verin. Bir de bu işleri taşlayalım. O sizi biz vakit etmek, adalet etmek borcumuz yok. Doğru bilen. O zaman doğru bilen etmeli. Bu zatların hem meclisi yönü ödediğinden yani kısa parağa başka işi yok derler. Zatlarla meşgul olup öğrendir demet ben işim sizin yemeğinizden bunları çetteken. Beyleklen kim sorun alak? Bu ne dil koşandı, ne madde koşan, ne iştahat koşman tomoşu olup oturacak o. Bir canını vermeli, malını vermeli, vaktini de harcamalı, sağlığını vermeli. O sizden tomoşu olup oturacak. O şu yankı korku duvarını yıkmağa hemmeniz. O gücünüz yetenden. Hemmeniz yankı Puşkan önüne varmalı, göğsünde et durmalı baydam yok. Yolu nemesi kendir. O size boşandığınız olmadığını isteyez. Onun aydiyaz. Onu devam ediyorum yok. Dahilak demek olsa kömöktür. O biri informasyon verir. O biri karşılık korkudur. O biri maddi demedir. Biri iş nedir? O biri düşündürüp verir. O köplen olmalı. O adatlık yakın yenişe gerek mi? Yamana gerek mi? Ben bunu yenip geçem son, haşam son gurulap bilen. Ben alakdaşın oturan kıt değildir. Korkun aşağına olmalı. Bunu aşıp bilen yok. Yani demesi yeten yok da. Benim sizden lokan kahramançılık yani ortaya çıkama var. Benim siz yalan adam. Etten, deriden, kandan, tuğdan yapılan bir adam. Etirem ikimiz denk olmalı. Onun ayıp geçmeli. Denk hukuklu demeli lan. Şeyde olmalı oluyor. Onu demen yüküm bilerek paylaşmalı oluyor. Han näme iş etdiýäňiz diýmişsiň o da ýalar saparaga o etdiýäňiz bilen sorulur. Sen näme? Ýalňyş o. Etmeli Demeli ýa-da biz yörüýtü ne bulun troll demesinem setinem ortaya çıkarar. Onun şuurçil emesinem ortaya çıkarar. Bu manipülasyon edip propagandasını yönetim ortaya çıkarar. Şu emede çıkyan bunu provokatif etmek için türlü temaları türlü yerden göberiyor. Kemine de şu demeyen nemeti. O keminani ni dediğini, değilektiğini ya sonunun içinde görkezmeseniz biz gerekli yere hatları yazdık, sonra da cevap vermelisiniz. Şunu etmeseniz halkın elini boşacağınız deyip biz şunu kabul ediyor. Karar amalar. Onun korkuyu karşı tarafı. Dine şeyle olanlar biz korku duvarını yıkıp biliyoruz. Onun türmeleri açmalı biz aylar saydık. Bunlar yalak şertte Türkmenistan'da türme bolması mümkün değildir. O türmeni etecek olsanız adam yalak o cemiyetin kontrolünü bunlar yalak etseniz türmeni bolup bilir. Devlettir, türmeden bolmalıdır, beylekli adam bolmalıdır. Yani şu demet düzgünü yapık demede korku sindirmek için
unolyan bir iň esasy mehanizmden birde. Sovet döwründen Ors padşahyndan galan mehanizmdir. Şonu ýykman siz azatlyga çykyp bileňdi. O yeriňiziň suwuňyň beýesi bolup bileňdi. O da şuňla seni şeyler yerin eýesi dälsiňiz. O yeriňiziň eýesi bolman ýurduňyň beýesi bolup bileňdi. O da şeylerine görünüp durar. O siz bu zatlara düşünmejek bolup o käbirlerim şu sisteme hyzmat edýärler. O buňa da bir delil tapýarlar. O delillerden her türlü bulan. Onu gurlap o delillerden biz çüýretmek nimetinde. O sizem buňa kömek etmelidir. Söz sende deme. Hasara indi şu taýda wagtymyzda nimet bar ya şu iteran nimedeli ondan sonra jemlesek hem bolýar bunu. Indi kepleşiklerimizde ýene de beýle kampanýalar hakynda gideriz. Indi neme diýdik de Türkmen Roskady ýatrýarlardan ýerine itere geçýär diýdik. Az wagtyň içinde ýatrýar ýöne soňa wakadya itere şu gaz badarynyň %50'sini eline geçirip beripdir ekeni. Ondan sonra adamlaryň arasynda neme hatta şeýle maglumatlar bar. Ine Gazprom'un içindäki ýagny Russiýanyň resmi nemes Gazprom'du. Gazprom'un içindäki wezipeli işgärleriň hem diýe iterada nemesi paýy bar diýdi. Paýy bar. Paýy bar diýe. Sonra dörap başlaýar diýeni beýle guramalaryň abadyndan. Näme üçin itera %50'lik nemäni eýelap bilýär. Näde eýelap bilýär bu itera näme diýip başlaýar-da. Bunun arkasynda Gazprom mu var, kim var diýilen ýalyk neme soralar döre urýar. Şol döwürler Gazprom'un başlygy nemesi Viacherev prezidenti demekeni Viacherev. Ha Viacherev diýilýärmi? Näme ady? Viacherev. Hawa. Bana aýdýarlar bolýan ýanky paýyň barmy sen diýip sorasalar, ýok men onu ýalyk zatlary bilemok diýärdi. Indi bu Yeltsin döwrüne degişildi. Soň 2000-nji ýylda Putin saýlanýar, bu taýyp gelýär. Prezident bolup geçenden soň ýanky Putiniň ýanynaky adamlar nemesini edip başlaýarlar bunu. Ýagny bu itera näme üçin bular ýalyk neme geçdi, derejä geçdi diýen ýalyk edip. Şeýdip bunyň aşagyny ýydarlap başlaýarlar. Ondan sonra 2002-nji ýylda itera kampanýasyny yapmaly bolýarlar mejbur ýöne. Ýanky atlar çalyşýar-da bu taýda diňe. Nemäni soň 2002-nji ýylda şu itera kampanýasy yapylandan soň Ukrainanyň nafta gady şatlan neme begent başlaýardy ha inni diýe araç kampaniýa ýok men özüm alyp bilerini başlaýan ýöne o da uzağa çekdirmeýärler ýene de ýanky iteranyň ýerine başga bir kampaniýa döredilýär ýöne eýeleri adamlary adresleri şowrat bolup galýar. O iteran tersine okulan dem ady vardır. Arayetini. O arayet o şey dip koyup o adamları yani katı tamza kasap eden bolmaly. O ýöne sana bir soragym bar. Ýeni şulan ilkinji ýylda alan pribili vardır. Aha. Şonu bir aýdyp berseň bana. İlkinji ýylda alan pribili nemesinden o bilýän bolsa. Ýylyny häzir bir ýerden tapmaly ýylyny. 96 bolmaly kan ýani. 96-njy ýylda hawa 680 million dollar alýarlar. Diňe şo kampaniýanyň özü alýan girdesi. Araç kampaniýa. Arata girdesi. O arasa girdesi 680 milyon şeyler. Staýda dur. 600 milyon bir ýerlik ýazy bar. Har ýylla kalan girdesi. Onu ýazy bar kalan. Inni Türkmenistany paýta kilýändir.
Hawa. Pagta bilen Türkmenistan'ın halkının bir 50-60% şoň bilen meşguldur. Pagtaň ähli önüminiň bahaty 650 milyondan geçen ok. O da önüminiň bahaty. Sibistoy nemeti, yani tatılyan nemeti. O çıktıcıtı 700 bin dönem geçiyor. Milyarda olay çıktıcısı vardır. Yani bu partisi de onun nemetinde. Parti uviç dattır. İnni yani bir şirket yatama fiktivni dileli bu emmece fiksedir. Alyan giydeciti 600 milyon sen özüm Türkmenistan'dan çıkan kadın demetinden alyan deme. Sen 70% halkın o öndüren önümünün yani umumi yani bahatı yani bazılarda tatlayan bahatı vardı. O 650 milyondan geçen ok. Bunu hataplap vereyim. Yani 150 milyon ton çiğ halkta yığılayan olsa onun yığıyazlar bir moral o da doğru alamatı 1 milyon 300 bin o abisinde şeyler hakkı diyetti. O 1,5 milyon bolonno 500 bin ton tüyüm çıkyandır. Balakno değilyandır o. O 1% lint uluk puk tip demeleri vardır. Onun hem becen bahat demedeyin. Ne 1,5 milyon partadan 500 bin ton balakno. Balakno bağlar vakatına seyredin birjelere $1,000'dur, $1,000'dur, 100'dür, 200'dür, sororiyalaktır. Yani kliyente yetyençe yani transportunu ayırıp sana galiyan neme $1,000'dan kän olan vakti kat seyrektir. 900'dür, $1,000'dur bir tonnası. Diýmek tegerekler balandı. $1,000 diýip alan. O 500 bin ton pagtaň bagaty 500 milyondur. Tatanda. Onun 65% çiğittir. O yani 1,5 milyonun. Onun in ulu bagaty $80-90 tonnasy. Bolmasa tortuna bağırlar. $50'dan var, $100'dan var. Onlar geçen oklar. Roteydenden hata eden de yani 56% çiğittir pagtaň. O 1,5 milyon pagtaň o çiğdi. 700 bin 650 bin ton çiğ çıkyandı. Onun var Jomartol $100'dan hasal demeden de 60-65 milyon dolar olyandı. O 500 bin üstüne ne 560. O lin puh uluk dip önümleri olyandır. O 1% yarım %'den çıkyandır. Onun hem mecenin bagatında 25 milyon dolar deme dersin olur. Yine 600'e yeter yetmez 600 milyon o pul vardır. O inni şu döwürde yani iqtisadi ministrler o iqtisadiyata jogap berýän zampiretler onun döwletiň howpçulugyna jogap berýän adamlar şu döwrüň şol adamlarynyň familiýalaryny orta çykarmalylar. O şolardan hadap doğramalılar. Şunu siz o garip halk bilmän biler. O parti ýetbörün daýhanan bilmän biler. O student de bilmän biler. Ýöne şol adamlar hökmen bilämeli. O siz direktör edýärdiňiz. O bunun başynda prezidentim var. Altına görün. Şu adam var. Akıllı şehir urup görün. Sizin beyniniz nirede? Näme çalışýar? Şunu yani bir çağa ne sen ýokary bilim ýok. Ýeňiş ben sen oglany tapara. Oglany atlary gydyklanyp o açyk çeşmeden gözläp tapyp bilýände. Ýöne bulan hemmejetiniň yani men apartmaner diýänne çendi ýokary bilim bar. O men jurnalist diýänem ýokary bilim bar. Şunu sen edip bilýän bolsaň
Men görüyte sana hayiş ettim. Ya kemine de demettim. Şu zatları öğrenin. Ben bilenim bilen o ödüm öğren ben bunu düşünüp bilmeyen ben gururum gören dedi. Dedim açık çeşmelerden gidildi zat yok verdi. Hawa. O siz şunu yedip bilen olsanız men aktivist yanın beynisi yerde. Siz şu zatlara düşünmen niye hayızı pokun aktivist olup bilen siz. Gellerinde yani güycan yemesi yalak beyin olmadı. O siz ne aylık apasener olup bilen 30 men apasener deyip diyorsunuz da yar edip diyorsunuz. Şu atları düşünmeyen olsanız. O ben radyoda işledim, ben onu işledim, ben bunu işledim deyip demet diyorsunuz. Şu atları düşünmeyen olsanız bu halkın bedbahtçılığının çeşmede. İn ulu sütünlere. Şu atları düşünmeyen o yurdu düdüş çok deyip diyorsunuz. Ne düdüş çok düşünmeyen adın. Şu anırtında da ne şu korku, şu da atları bu dötmenliği için korku ne medyadır da. Korku sisini sindiriptirler. Ne korku sindirmen deyip tevapları şu. O metotlarım bu anırtında mafya ettir. İşleyen deme de mafya. O yani devlet adam al kaçar mı? Yani Türkiye'den oldu ya başka yerden oldu. Ne? O adamın alıp bilir. Yazışıp, poduşup, yönü alanı bellidir, gideni bellidir, neymişi doğrulayanı bellidir. Devlet bunu yani gidilip demet görmeden. Şoň için biz yani korku nemesini sonra düşünmeli neymişi koyulayanlar. Korku için koyulayan. Bunu korkulup görenler vardır. Türkmen yiğitleridir. Size düşünmedim diyeyim. Siz halka şu da atlam üstünü yapmak için korkutar yani. Onun bedelini ödemeli olursunuz. Biz bu korkuyunu yemeden dünyanı yakmanın orta var. Solar yalak genç yaş nesil yetişik geliyor. Bulon tevabi geleceğinin yoktuğunu düşünen düşünen yok mu geleceğin şunu düzeltmeden olmayacağını. Gaty erwet bir neme görýän men sapara. Şunu etmesen Türkmenistan'ın içinin geleceğine gaty erwet sonuç men zat edip görüp bilýän. Şonu ýogsa men bir ýokary klas hiç ýerde bilimim ýok. Owa oglany bilgim ýok. Men görüp bilýärkä men üçin içindäkiler görüp bilen o ne men aýtdyk-da sapara. Bir kampaniýa Türkmenistan'ın ýöne gazyny araçy bolup çykarýar, şahsy degişli bir kiçik kampaniýa. Bir ýyllaky görýän diň araçy bolup alyp satyp berýänligi üçin araçy bolup alýan peýdasy 680 milyon dollar. Türkmenistan indi halkyny güýmäp, yerini, topragyny zaýalap, oňa suw, tehnika, bir giden çäreler, okuw, hemme bilimi, işi zady taşlap ýygdyryp ähli çykdaçylar bilen bile görlähedi bilen bile toplanyndaky gazanýan peýdasam 600 milyon dollara yetmeýän peýda. Bu gaty bir namys etdirýän bir ýagdaý. Niriniň bir gelmişegi seniň gazyny satyp bir ýylyň içinde 680 milyon dollar peýda görýär. Sen bütün halkyny toparlap ne biz paýtek ýas altyn asyr ag altyn diýip baýlyk diýip toplaýanlaryň ählijesini ýygnanyňda zıyanyny peýdasyny ýygnanyňdaky görýän peýdaňam 600 milyona ýeten. Bunu akıl yetirip bilmeýän olsalar nire yetirjekler bu Türkmenistanyň soňuny? Yeme aklım yeter biz şu yani korku perdesi var da. Şonu yenk geçem soň bu zatlar dökülüp başlar. Hemmeti orta çıkıp başlar. Bulun korkusam şondan. Oňa da öde biz etjeklerimiz hemmejesi açyk aýdýar. Ine kemine o yanlışlık edenem bolsa, etmediğim bolsa, näme bolsa da ol kartuşka däl, patates däl, yani soğan däl, onu halta salyp ýok etmek mümkün däl. Nämeden bolsa açyk aýdyp berin. Ni dediğini
O ne hem çünkü İran'ı ne canlı ne şunlarla günah etti diyen bilirsiniz. O giymeli dağdın bağ olsa. Yönü gidli nemetseniz o. Bu korku sindirmeyen bir ulu nemettir, metoddur. O adam oğurlamak değil yani ulu cinayettir halkara derecesinde de. O bunu siz etmeseniz halk eder. Çok düşünün. O halk edene ne ahile edileceğine maydı oturuyor. Halk sizi yakar. Değil linç eder hem ben gibi. Yine ilçikana vardır. Siz akranağınızı güçlüdürüverin. Yönden aydı. Siz kemiğinin ne dediğini onun ve şunun içinde aytmasanız enengde ulu diyattır. Halk ediyor onu. O men yönünde de durup bilmem. O halk bu korkudan boşamalıdır. Bu duvarları yıkmalıdır. O yeki sizin ilçikanağınız değil. O gerek olsa dünyadaki ehli ilçikanağınızı yakarlar. Siz şu rejime hizmet ediyen olsanız o sizin yani suçluğunda çendiyenler. O kararın mecliste alır. Ne ile ceza bildiriyen olduğunu bildirin. O görün yerimizde siz yok eder yalak elimize açar. Sebebi korkuyunu şehit yenmesen başkası yenip olayan nedir? O korkuyun karşısında kanun işlemeyen olsa güç işlemeli oluyor. O yöne size mahveriyet bu işi en doğrusu devlet etmelidir. Devlet öğüt halkını ne için korkunda taklasın? Dilen doğru vardır. Biz doğru veriyoruz. O siz halkı korkuyun aslında saklayan olsanız mağrısında rahat bol. Çok cevap vermelidir. Oraya Sapara, kontrolü. bular şonu emede ne hizmet etseňem şu sistemin içerisine hizmet etsen gaýta şular çal ýok edýändir sizi. Öderler bilen. Ulan yok ettiriyorlar. Görünen tarihlerini siz aýdyp berdiňiz da ýaňy. Yok ne Yani çok şu tanap adamlar adamı. demedim. Sizin haydiniz Hmm. Muhammed Nadarov'tan güçlü. Awa. Oldunuz ya da Recep Safarov'tan güçlü oldunuz. Ya da Yollu Urvanov'tan güçlü oldunuz. Haydiniz. Bu sistem işledi. Neredir solar? Ýok edýär. O başka da yüzlerce var. Awa sapara jelbäli. Var. Nekde nemeleminde apparas dowamlı. Sağ olun. Sağ olun.